Salam. İngiliz dilini täze öwrenip başlayanlar üçin bugün to be ýagny bolmak işligini geçät. Şu sözlere seredip görelim. Gar, ak, bolmak. Ýagny gar, snow, ak, white, be, bolmak. Bu sözlerden bir sözlem guralyň. Gar, ak bolýar, ýa-da gar akdyr. Bolýar hemde ak sözüniň soňundaky dir goşulmasy meňzeşirek manyny aňladýar. Bu sözlemiň ingilisçe görnüşi nähil bolýar? Snow, white, is. Sözme-söz türkmen diliniň sözleminiň strukturasyna görä gursak, snow, white, is bolýar. Emma ingliz dilinde sözlem strukturasy snow is white diýip gurulýar. Ýene bir mysala seredip görelim. London näme bolýar? London bir şäher bolýar. London is a city. Bu taýda bir sözi ingliz dilindäki artikli bilen aýdylýar. Bir manyny aňladýar. Yekelik söze yekelik manyny berýär. Ýagny bir şäher. London bir şäher bolýar. London is a city. London bolýar bir şäher. Ýa-da London bir şäherdir. London bir şäherdir, is a city. Indi bi işliginiň çalışmalary görä ulanışyna seredelim. Men am, I am, men bolýan. You are, sen bolýan. He, she, it. Üçüncü şahs barada ol, is bolýar. He is, she is, it is. We, biz. You, siz. They, olar. Are. Köplük sany üçin biz are görnüşini ulanýas. Köplük sany üçin biz bolmak be işliginiň are görnüşini ulanýas. Mysal üçin I am smart, men akylly. You are hungry, sen aç. He is, she is, it is big, ol uly. We are American, biz Amerikan. You are at home, sen öýde. They are late, olar giç. Ýa-da olar giçe galýar. To be işligini ýene bir edip mysallar bilen seredip görelim. Men bir okuwçy bolýaryn. Türkmen dilinde bolýaryn sözüni ulanmaýas, emma ingliz dilinde to be işligi hökmany ýagdaýda ulanmaly. I am a student. Men bolýan bir okuwçy, bir talip. Sen 10 ýaşyňda bolýan. You are 10 years old. Year diýmek, ýyl diýmek. Old, garry. Ol owadan. He is, she is, it is beautiful. Biz garyndaş bolýarys. We are relatives. Siz Amerikalı bolýaňyz. You are American. Olar aç. They are hungry. To be beautiful, owadan olmak. Mysal üçin flowers are beautiful. Flowers köplük zan, ýagny they çalışmasy. Şonuň üçin biz to be işliginiň are formasyny ulanýas. To be hungry. The dog is hungry. Köpek aç. Köpek it, ýagny ol bolýar.
Şonuň üçin the dog is hungry. To be big. His house is big. Onun öýü ýa-da onun jaýy uly. Onun jaýy it bolýar, ol bolýar. Şonuň üçin biz ýene-de is formasyny ulanýas. To be American. They are American. To be at home. Öýde bolmak. I am at home. To be short. Life is short. Durmuş gysga. To be cold. It is cold today. Bugün soğuk. Bugün yani hava bugün soğuk manasında. Soru formasy I am smart. Men akıllı. You are hungry. Sen aç. He, she, it is big. Ol uly. We are American. Biz Amerikalı. You are at home. Sen öýde. They are late. Olar gije galýarlar. Soru formasyny to be işlegi çalışmanyň öňüne gelýär. Yani am I smart? Men akyllymy? Are you hungry? Sen açmy? Is he ýa-da is she? Is it big? Ol ulymy? Are we American? Biz Amerikanmy? Are you at home? Sen öýdemi? Are they late? Olar gije galýarmy? Yokluk formasy I am not smart. Yani not sözüniň gelmegi bilen gurulýar. Men akylly däl. You are not hungry. Sen aç däl. He is not big. Ol uly däl. We are not American. Biz Amerikalı däl. You are not at home. Sen öýde däl. They are not late. Olar gije galmaýar.